Это 100% по-русски говорят. Без проблем. Сейчас, подожди. Давай, давай. Ильярчик, Umma. 1100 dollar. Ýok, men şon ýaly multimilliarderler anasyny satyn. 2000 dollar ýüklepme. Suraç ýüklesene bugün sikerler bilen hiç hili jeza çekmesene. Bratişka saňa jeza çekmek gelişenok. Men ýükle 1000 dollar bilen. Näme pul gitse gitsin ýöne bratişka sen utulma jeza çekme. Hawa, oh bile, hanym ýok men şon ýaly multimilliarderler. Ýokmy şon ýaly aramyzda 1000 dollar, 2000 dollar, 100 dollar ýaly görýän adamlar. 100k näçe dollar? 1100 dollar. Я буду со шваброй танцевать. Давай. Demiş balyk etli eken abla. Давай 24-i gutlaň. Ado, gutly bolsun öňünde. Давай, давай. Ado! Мужик красавчик! Человек. Давай танцевать bilen. Hemme kim Adok'un kutla Adok Adok'un kutlaly 24 bilen. Adokçy krasavçigiň 24 bilen gutlaly. Adok, mujik krasavçik. Al sen 24-iň nişanyna. Striptiz. Jopu, jopu. Daway jopu. Dawayte tansuwat blýat. Daway ete pizdez blýat. Hemme kim 24 ýazyň. Hemme kim 24-ini gutlaň. Daway, daway. Ine, şon ýaly ýerler barmy striptizde o? Striptizde şon ýaly ýerler barmy? Striptizde şon ýaly ýerler barmy? Şon ýaly ýerler barmy striptizde? Anasyny satyn. Oturyp edişi näle? Wepa, spasiba bro, Wepa. 1000 dollara näçe jeton? Ay 95 sat ýüklep bolýar 90. 140 очков. Anasyny satyn öz. Bulutlardayım. Özüm tak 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 mamo gowy Merdan, spasiba bro. Gowmy? Hemmekim ekran. Üç gat, hawa, hawa, üç ekran. Hemmekim ekran. Götüni görkez, görkez da. Ejeňiz ýaglyja göti bar eken. Ýaglyja göti. Ýag basyp ýatýar. Bok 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 bok. Aynen. E Şahi ertir gidelim eýneme Älemgoşara. Şahi ertir gidelim alyp gideýinmi Älemgoşara? Fukku fukku oýnap gaýdaly Şahi. Polny. Fukku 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 ding dong dong dang dong ding dong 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 Gidelimi Şahi? Fukku fukka. Şu anda kutuplardayım. Şahi! Kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba. Üç x sagala. Ses. Üç gaty. Her yer Koza göreldi ya. Gitse de evlere gitsek. Aduk! WhatsApp'tan yazdı WhatsApp'tan. Я придумал игру, давай поиграем. Я тебя Вот, нету. свадьбу сыграем в середине мая. Хорош, давай. В бане позагораем. Ты прикинь, я с цветами. Жду тебя у роддома не один раз с кентами. Молодая, Вот, горит. молодая. Давай. Если М. паники, не надо паники. Просто грязи за ним. Ай, она тильду обожгла, Сураж. Себя вот сам Давай, давай. Нет. И как бы не пиздели твари, что твой парень нарик, он охуевший. Endiji günden mi bolýar lo? Endiji günden mi bolýar? Ты моя радость, Вот, горит, горит, горит. ты не подстава, в толпе не видно Два. Я отпущу тебя, если ты попросишь. тебе осталось. Он заложил на Üçünji gün işlänok-a o. Üçünji gün adam kem bolýar-a. O adam ýok bolýar-a. как ни в чем не бывало, она уже Вот горит, горит, горит. А! Три. О. Она как молодая роза, за которой нужен лучший уход. Он не лучший садовник, но знает в A bratok çykarýana gal işiňden. Işiň nämesini näme edýin özüm. Я, как обычно, откажусь и отложу. Даже, bu, даже Божье, полный ga, горелка, полный уж, уж, бля. Вот, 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 горит. Хорошо, давайте, все, удачи тебе, давай, пока. Что пока? У нас еще один батл.